Ýakynda Monaco knyazygynyň Monte Carlo şäherine 48-nji Monte Carlo Halkara Sirk Festivali geçirilip, ýurdumyzda wekilçilik eden Alkanyş milli at üstündäki oýunlar topanyň we döwlet sirkiniň ýolbaşçylary oňa hormatly mihman hökmüne gatnaşdylar. Halkara festiwaliň çäklerine geçirilen dawaraly içeride ýurdumyzyň Alkanyş milli at üstündäki oýunlar topanyň sirk sungatyna uly goşandy üçin döwlet sirkiniň wekiliyetine Monaco'nyň bütün dünýä sirk federasiýasy hem-de Ýewropa Sirk Assosiasiýasy tarapyndan halkara şahadatnamalar goşuldy. Milli açynatlyk ulgamynyň taryhynda möhüm wakalardan birine bolan dawara ak mermerli Aşgabatda ýaýlanandy. Munyň öde garaşyl Baky tarap Türkmenistan bede wagtly at muradyn mekan ýylynyň şany wakalaryny üstüne ýetiren pursatlary berdi. Davranyň belent ruhawetlenen aýdym sağlyş kışlar bilen utgoşmagy ahalteke bedewlanyň şöhratyna goýulan sarpanyň derejesiniň belende göterilmegine şertlendirdi. Paýtagtymyzda göder künjegindäki döwrewap disgalar bilen bir bitegi sağlaşa emele getiren Halkara Ahalteke Açylyk Assosiasiýasynyň we Halkara Türkmen Alawa Itleri Assosiasiýasynyň merkezi binasynda ýaýlanandyran dawarada Alkanyş milli at üstündäki oýunlar topanyň agdalary merkeziň muzeýiniň gymmatlyklary bilen taşdylar. Sonra dawratnaşylar Türkmenistanyň döwlet sirkiniň öňündäki meýdançada uly şatlyk şowkuly bilen garşylandy. Bu ýerde türkmen halkynyň dünýä bilen gymmatlyklary bolan ahalteke bedewlerini we türkmen alawaýlaryna başlanan sergi ýaýlanandy. Onda görkezilýän surat eserleri, atlaryň bedek şaýlary, haly önümleri ýurdumyzda milli gymmatlyklaryň derejesiniň artmagyna döwlet tarapyndan ähmet berilýäniň aýdyň nyşany urly. Dawratnaşylar seride görkezilýän önümler bilen tanışlygyň dowamyna atlaryň bedek şaý tepleriniň öýül boşy aýratynlyklary, at hesaplary we bedewleriň hem-de alawaýlaryň gazanýan üstünlükleri barada gurrun berýän maglumatlar bilen gadaklanýarlar. Sonra bu ýere ýygnananlar ýurdumyzyň döwlet sirkine guralan dawaraly masahat atnaşdylar. Bu ýerde Alkanyş milli at üstündäki oýunlar topanyň agdalary dawaraly garşylandy. Dawarada ýakynda Monaco'nyň Monte Carlo şäherine geçirilen 48-nji Monte Carlo Halkara Sirk Festiwalina ýurdumyzyň Alkanyş milli at üstündäki oýunlar topanyň sirk sunugatyna uly goşandy üçin Monaco'nyň bütün dünýä sirk federasiýasy hem-de Ýewropa Sirk Assosiasiýasy tarapyndan halkara şahadatnamalarynyň gowşulmagy bilen türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda hem-de hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza tüýsürekden çykan alkyş hem hoşalyk sözler aýdyldy. Belenşälik Alkanyş milli at üstündäki oýunlar topanyň sirk sunugatyna uly goşandy üçin Monaco'nyň bütün dünýä sirk federasiýasy hem-de Ýewropa Sirk Assosiasiýasy tarapyndan halkara şahadatnamalarynyň gowşulmagy garaşyl Baky tarap Türkmenistan bede wagtly at muradyn mekan ýylynyň şygarynyň many mazmun taýdan baýlaşmagyny şertlendiren şany waka urly. Ma'lum şäherli Gahrman Arkadamydan başlangyjy we tagalaty bilen 2007-nji ýylda döredilen Alkanyş milli at üstündäki oýunlar topanyň sanyjy ýyllaryň dowamyna halkara giňişligine ägert uly şöhrata eýe bolanygy bir ýerde bellendi. Munyň özi ýurdumyzda maksady okunlyk, ihlasly, zähmet ýaly asarly ýolagularyň uly başlyklary we senýanyň aýdym tutnamasydyr.